Ukrayn güýçleri soňky geçen günüň dowamında Russiýanyň ençimi ilatly nokudyny garşy eden bir näçe hüjümini ýa testirdiler. Bu aralykda Russiýa Ukrainanyň möhüm infrastruktura detallaryny nysana almagyny dowam etdirýär. Bu barada Kiýew 17-nji fevralda habar berdi. Geçen günüň dowamında Russiýanyň harbylary Ukraina garşy 41, sol taýanda Kharkiw garşy 5 raketa atdylar. Bu barada habar berýän Ukrain harbylary 16 raketanyň urulyp düşürilendigine hem ma'lum etdiler. Maglumaty görä Russiýa Ukrainanyň barha kämilleşen howa hüjüminden gorunys ulgamyny ýalňyzdyrmak üçin galp raketalary hem ulanyp başlapdyr. Ukrain harwylary Russiýanyň 24 howa zarbasyny amala asyrandygyny hem ma'lum etdiler. Hüjümiň netijesinde paragy dilatyň arasyndan itkileriň bolandygy aýdylsa-da, anyk sanlar äsgar edilmeýär. sonki hujumlarin netijasinda 50 yasha ischa ayna bir senagat disqasina zeper yetendiga aydilyar. Qinin sakti, demirazik ve gunvatar tevitlarini shayli da Dnepropetrovsk ve Kirov-Akhrat regionnorna zarva uruldi dip, Ukrain prezidentinin edarastinan baslaqi Andrey Yermak telegram kanalında yazgagaldirdi. Dnepropetrovsk regionnonin Pavlo Akhrat tevitini raket alin dushmig netijasinda azindan bir adim uldi, basqa da tekkisi yarlandı dep yerli resmiler xabar berýärler. Ukrainanyň gündogrundaky Lviv regionunda 3 raketa sebitin möhüm infrastruktura detgasyny urdy. Mundan başga da Rus raketalary merkezi Poltava we Kriva Hrad regionlaryny, Selede gündogrundaky Donetsk we Lugansk sebitlerini atyldy. Russiýanyň harwlary oktýabrdan bäri Ukrainanyň raýat maksatly binalaryna, hususan da energetika detgalaryna raketalaryny ýagdyrýar. Rusya geçen ýylyň 24-nji fevralynda tutulsa geçeli wäri, Ukrainanyň gündogor we gunorta täwitlerinde uly täwitleri batvaldi. Sol bir wagtda Moskwa şondan wäri köp ýinglisleri we ýa-da çekilmeleri duýar Britanyanın Britaniýanyň gorunyk ministrligi Russiýanyň geçen ýylyň sentýabrynyň, ýagny Moskwanyň çäkli mobilizasiýasyny eýlan etmeginden wäri, çekýan itkilerini gürgürtüle artandygyna üns çekýär.

gün efirde eden çıkısında Zelenski özünün aktörlük tecrübesini himyatladıp, kardeşlerini öz tomusuçularına günümel yüzlenmeye çağırdı. Köp yılların devamında Patistan meydansısı Berlin divarı bilen bölünüptü. Sun Rusya, Ukrayna'da hem Sloryali divarı kaldırıp, biz bilen Evropani bölcek bolyar. Ukrayna'nın gelcegine olan ımtılmasını kesmegi maksat edinyar dip Zelenski belledi.